быть как-то, или вам сюда Не, стать, всё. а я туда. Assalomu alaykum hormatly vatandaşlar. Вы закрываете. Hormatly izleşler, ine şu gün 25 sentyabr biz Nurjan apa bilen ýa-ni Amerikadaky DWT представители bilen ýa-ni biz häzir Türkmen ilçihanasynyň öňünde dur, Washingtonda. Ünferin bolsaňyz, ine ýyzymyzda Türkmen ilçihanasy bar. Ine onuň securitysi dur, bizi gorap. Biz şu ýerde şu gün protest geçirýär. Türkmenistan'daki siyasi bir kanun ýagdaýda tutsak edilen adamlar gollap. Ine şol adamlaryň içinde men atlaryny aýdyp geçeýin. Farhat Meymankuliýew, Juma Sapar Derdebaýew, Mansur Mengelow, Merdan Muhammedow, Murat Öwezow, Allamurat Korhanow, Murat Duşemow, Mälikberdi Allamuradow we beýlekiler. Şol adamlar Türkmenistan'ın türmelerine bir kanun ýagdaýda tutsak edilip bir kanun ýagdaýda şulary ceza kesip Türkmen hökümeti öz siyasi opozisiýonlara garşy siyasi ýa-ni hiç biri tarap halkyň tarapyndan siyasi tarapdan çykyşlar bolmaz ýaly basyşlar edip şolary basdy. Men näçe şu datlary düşünürýän sebäbi şol oglanlar Türkmenistan'da otur. Mundan başga da adamlar köp. Ine şol adamlaryň gollugyny biz häzir şu gün Washingtonda uly diplomatik missiýalaryň ýanyna, ine şu köçede bir topar diplomatik missiýalar bar. Şo ýerde biz ýürütýän protest geçirýär. Şu protestiň manisi şu Türkmenistan'da siyasi tarapyndan bir kanun tutsak edilenleri gollawy we Türkmenistan'da bir güne nas üçin ýa ýene bir kiçik zat üçin 10 ýyllap, 15 ýyllap basylan adamlary hökümet wagtda halas etmeli. Ine şol iki sany temany ine şu biz Türkmenistan'ın ilçihanasynyň öňünde gozaýar. Ine şunu uly rezonans etjek bolýar bütün dünýäde. Bizim çykyşymyzyň ýa-ni çykyşymyzy bu torunny biz ine biziň bilen bir minut men adamlara goşaýyn. Serdar bilen diýen. Serdar diýen. Biz eşitýäňizmi? Biz eşitýäňizmi? Assalamu alaykum. Hoş geldiniz. Biz eşitýäňiz Serdar. Sesiniz gelen ok. Gatrak gürlen. Ben eşitýänmi? Gaty ýoş gelýär sesim. Vatandaşlar, ine şu gün biz şol Türkmenistan'da siyasi tutkawlarda yatan adamlaryň gollugyny edýär we bir güne siyasi däl hereketler üçin sosial problemaly bir kiçik problemalar üçin Türkmenistan'da bir güne türmelerde saklanýan bir topar enatalar, çağlar, yetim Türkmenistan'da galan ya ejesi ýok, ya kakly ýok otyrlar. Şolary ýa gollap biz çykyş edýär. Çykyşymyzyň soňunda şu gün akşam men hat üstü bilen biziň çykyşymyzyň manisini we hemme detallaryny şol Washingtondaky hemme ilçihanlara ýolajak. Ine şu gün biz Türkmenistan'yň ilçihanasynyň öňünde protest geçirdik we Türkmenistan'da şuraýaly siyasi basışlar gidýär. Adamlara siyasi basışlar edilýär. Bir güne adamlar bir güne basylýar. Hemme döwletlerde aktif adamlar bar. Jemgyýetiň aktif adamlary bar. Hemme döwletlerde şol adamlar haklary bar, konstitusiýon haklary bar. Öz pikirlerini aýtmana, öz protestini bildirmäne, köçe çykyp öz ýa-ni azat pikirlerini aýtmana hemme döwletlerde bar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna şonda bar. Ine şol Türkmenistanyň hökümetini basyp alan uzurpatorlar, ýa-ni awtoritar rejimi, Berdimuhammedowlar, ine şol adamlar Türkmenistanyna diňe öz siýasatyny ýörenip beýleki opozisiýon, ýa-ni şolary deňgelmeýän ýa şolary garşydaş siýasatlaryny ýok edýärler. Ýagny olar bilen oturup gidişip konkurensiýa edip gürleşmän ýok edýärler. Ine şoň üçin Türkmenistanda 33 ýyldan bäri hiç opozisiýa ýok. Hemme opozisiýa daşyna çykmaly boldy we biz daşyna hereketler etmeli bolduk. Ine şoň üçin biz ine şuraýaly Türkmen topragyny diýilen ýerde Türkmeniň ilçihanasynyň öňünde biz çykyşlar etmeli bolýar. Sebäbi Türkmenistanyň içinde biz edilemiz ok. Biz Türkmenistanyň içinde
arqin rejimler mertlerçe görüşüp bilýär, problema yok. Din halkyň golugyna garaşýar. Eger halk bullap bilse, biz barıp şo ýerde de çykyşlar edip edil, köşküňe çykyşlar edip şular tutawam edilýär. Şoň üçin biz halkyň golugyna garaşýar. Gününden halkyň golugy galýar, halk düşünýärni. Bizim geleceğimiz dine, siyasatçılara bağlı. Dine, bizim geleceğimizin gowgunlary, dine opozisiýa bağlı. Türkmenistanyň içindäki özüne milli lider diýilen adam, ýagny 58 sany kitap ýazyp, onuň atlaryny bilmeýän adam, eline ruçka, kitap ýazanna ruçka eline ýanky tutup görmedik. Kitaplarynyň manysyny bilmedik. Men ömrümiň manysy bir kitap ýazan adam, ömrünün manysyny düşünmeýän, öz-özüne milli lider, ýagny öz tohumynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhamedowa garşy ine biz çykyşlar edýär. Hormatly watandaşlar, men sözü birinji bilen Nurjan apa berýän. Nurjan apa aýdy bilersiňiz. У вас mikrofon есть. Он, в принципе, там... Хорошо. Salam vatandaşlar. Bildiğiniz ýaly biz Washington'da Türkmen ilçikanasynyň öňünde ne tam spisak miting geçirýäs. Siýasatdan ýatan bendeler için. Bir aýdyp geçjek. Farhat Meymankuliýew. Ol Türkmen halkynyň azatlygy üçin görüşen oğlan. Näme üçindir Türkiýeden alınıp gitti. Hiç hili ugalovny statyalar berilmedi. Hiç kimin haberi bolmadan grupas edip onu ýok etdiler. Biz yani haberimiz bile yok bu oğlancıktan. Bu gaty ýalňyş. Hatta Türkmenistanyň kodeksine ýazyk. Eger obwinienie edip bilmeseňiz, siz sud etmäge hakyňyz ýok diýen. Şu ugalovny kodekste bar. Cuma Sapar Dedebayev. Bu oğlancygym Türkmenistanyň azatlygy üçin görüşen oğlan. Özü Özbekistanly, Karakalpakistanly diýelim. Mert oğlan dine Türkmen halkynyň azatlygy üçin, siýasatdaky ýatan oğlanlar üçin, Türkmenistanyň geleceği üçin görüşen oğlan. Munam grupas edip akitler, hiç kimin haberi bolman, elektroşok bilen hatta şeýdip muny Özbekistanyň türmesine akidip şo taýda 9 ýyl berdiler. 9 ýyl. Türkmenistan halky üçin görüşen mert oğlan, gahrman oğlan. İnşallah çıkar. Mansur Mirgelew 22 ýyl verildi. Bu oğlan 12 ýylyny türmede geçirdi. Ne olsa onu komissabat etmeli. Yöne Türkmenistanyň çinovniklary ve prezidenti muňa ýanaşanok. Hatta 11 prezidentiň karary boýunça 11 may 2017 ýylyň 202 nomerli Aşgabat şäherine gol çekilen zady var. Ukazı var, kararı var. Yani şu karar bilen tutsakdaky ýatan bendelerin medisina kömeginiň ýetmezçiligi, edip bilmeýänlikleri için olary amnisti öýüne goýbermeli diýen, komissabat etmeli diýen bir karar var. Şu prezident kararı. Emma o karar uygulananok. O karara seredilenok. Bir de yine de bir kişi koyan näme üçin Türkmenistan'da siyasetten yatan tutsaklara amnisti edenok. Günah geçişlik edilenok. Ol 33 ýyldan beri edilenok. Ol sizin halkyňyzyň adamları değil mi? Inni men şu wagt urşuda bella keşek bolýan.
мировое сообщество, вы или не видите, или не хотите это видеть, или услышать мольбу нашу о том, что в Туркменистане уже 33 года не производится амнистия. И, ну хорошо, сейчас в последнее время в странах идут войны. Вы можете это даже не услышать. Но вы и до этого должны были это все услышать, потому что везде пишется, говорится, но почему-то все остается безнаказанно. И просим, чтобы в предыдущем вы взяли во внимание. Наши ребята, все невинные, они только хотели, чтобы было процветание в Туркменистане. И чтобы за слово свободы никого не сажали на 22 года. Это безумие. Сейчас. Инха, Мирдан Мухамедов, Хасаме Топорның оппозицияда, Хасаме Топорның оğlancığı. Бұл оğlanım Türkmenistan'ın geleceği için, yaltı geleceği için bu neme görüştü, sövüştü. Yeden hiç yili ervetliği yok. Hiç yili. Ne içindir? Bunam grup bast edip, deportasyonlu lagere atıp, суд deyip, bir giden yapmacı ugalovna kodeksleri nimettiler. Üstüne yapıştırdılar. Ceza deyip. Bir de suud ilan ettiler. Suud, hiç yili suudun yani yapık suud bolanmışın. Ondan adamların haberim yok. Aşgabat şehrinin Proletarski rayonuna bolacak deyip başka bir suuda geçiriyorlar. Baran halkın ondan haberi yok. Yani şu oğlancımıza Mirdan Muhammedov'da azatlık istiyoruz. Yine de bir gezekti yani. Türkmenistan'ın Ugalovna kodeksinde eğer de siz обвинение edip bilmeseniz siz suud etmeye hakkınız yok. Mirdan Muhammedov'a da azatlık talep ediyoruz. Ondan başka da bizim bir giden oğlancıklarımız var. Allamurat Korkhanov, Allamurat Korkhanov, Murat Düşemov, Murat Övezov, Meyalikberdi Allamuradov. Meyalikberdi Allamuradov. Onların hem azatlığını isteyiz. Türkmen чиновникlarına bir de prezidente yüzleniyoruz yerden. Bizi bu tayı getirmeyecek olsanız, geplettirmeyecek olsanız, avrayınız için siz bizim sesimizi hükmani surette eşitmelisiniz. Ve çare görmelisiniz. Bu oğlancıkların hiçbirinin günahı yok. Günah geçişlikte hükman bunları koyvermelisiniz. Siz Pamilov'u diyeniz ama Pamilov'u siz sadece o tayda korrupsiyada pul yoklayanız, uğurlayanız. Adamlar en sonki zatlarını satıp öylerini, bar zatlarını satıp size pul veriyorlar. Yine sizin Pamilov'un yanınız. Ayıp değil mi? Birazcık bir fikir edin. Bu vatandaşlar, Türkmenistan'ın vatandaşları. Окей, дорогие друзья, дорогие телезрители нашего канала, дорогие туркменистанцы, сегодня, 25 сентября 2024 года, мы, демократическая оппозиция Туркменистана, проводим манифест в поддержку наших политических заключенных, незаконно осужденных людей в Туркменистане, таких как Джумат Напар Дадебаев, Мансур Менгелов, Мирдан Мухамедов, Фархат Мейманкулиев, Мурат Овезов, Мурат Душемов, Meyalikberdi Allamuradov и другие, Allamurat Korkhanov и другие. Мы поддерживаем наших земляков, которые были просто гражданскими активистами, которые боролись за права человека, которые старались защитить законы Туркменистана, которые стояли на стороне закона. Не против закона, на стороне закона. И режим Бердымухамедова
отец и сын, как мы их называем, авторитарный режим, он вот так расправляется с политическими оппонентами. В Туркменистане нету оппозиции. В Туркменистане невозможно зарегистрировать ни свободную общественную организацию, ни политическую партию, ни политическое движение. Ничего нельзя, запрещено. Марат Душемов хотел зарегистрировать политическую партию. Он оказался в тюрьме. Есть другие многие случаи, вот, люди, которые хотели зарегистрировать политическую партию в Туркменистане, оказались в тюрьме и осуждены на много лет. Вот так режим Бердымухамедов, клан Бердымухамедов незаконно захватил власть, сфальсифицировав выборы и продолжает издеваться над туркменским народом. Продолжает он уничтожать своих политических оппонентов. Поверьте, человек за 11 лет, Гурбангулы Бердымухамедов, написал 58 книг, не знает ни названия книг. Последнюю книгу, которую он презентовал как национальный лидер своей семьи туркменскому народу, «Өмрмун мааниси», то есть смысл моей жизни. Так вот из этой книги, если у него спросить очерки, он даже ответить не сможет. Идиот по образованию. Извините, человек по образованию, идиот по происхождению. Этот человек довел туркменский народ в такое состояние, что мы превратились в страну, как Северная Корея. Интернет ограничен, иногда закрывается. Когда большие праздники, большие протесты, интернет вообще закрывается. Везде сразу усиление. Он боится, что народ встанет. Он прекрасно понимает, что никто его не любит, его ненавидит. Он это прекрасно понимает. Только мировое сообщество закрывает глаза на это, и поэтому вот этот человек, узурпирующий власть, укравший все права наши, сегодня управляет страной с помощью своего сына и себя. Сын Фердар Бердымухамедов – это картинка. Он сегодня просто охраняет кресло Гурбангулы Бердымухамедова. Потому что все переговоры на внешней среде, то есть дипломатическими представительствами или с другими странами, осуществляет сегодня Гурбангулы Бердымухамедов. Всю хозяйственную деятельность в Туркменистане ведет Гурбангулы Бердымухамедов. Сердар строго исполняет его указания. То есть страной, как и раньше, управляет певец, жнец, писатель, юморист, диджей, пилот, конекрат, коневожденец, велосипедист. В общем, как только его назвать нельзя, писатель, поэт. Вот этот человек, написавший за 11 лет 58 книг и не знающий ни содержания, ни названия своих книг, управляет сегодня страной. Это смешно, но мы призываем мировое сообщество обратить пристальное внимание на нарушение прав человека в Туркменистане. В Туркменистане сегодня 45% населения вынуждены покинуть Туркменистан. Даже в Корее такого нету, в Северной Корее, что население в составе 45% покидает Туркменистан. Сегодня покинуть Туркменистан – это мечта туркменистанца. Мы дошли до такого позора. Меня очень сильно волнует, почему господин Гутерреш, который занимает председателя ООН, приезжает в Туркменистан, ему дарят машину, на все глаза закрывает, целуется, обнимается с диктаторами. Нас это очень сильно беспокоит по одной причине, что мы понимаем, что справедливость есть во всем мире частично. И нас это настораживает. Потому что если справедливости не будет нигде, начнутся войны, как Россия-Украина, как Туркменистан нам еще с какой-то страной. Вот эти безбашенные диктаторы начнут чудить, когда они увидят, что международные организации ничего не делают. Поэтому мы призываем все международные организации обратить внимание на Туркменистан, на политических заключенных, посмотреть их уголовные дела. Там ничего нету. Они ничего такого не совершали, чтобы их сажали, доставляли в Туркменистан, заводили в Интерпол, придумали какие-то уголовные статьи, обвиняли в терроризме, в экстремизме или еще в чем-то, с которым они никак не связаны. Поэтому во все международные организации после этого протеста мы напишем письма, во все дипломатические представительства Вашингтона, также Туркменистана мы отправим свои письма, подтверждающие то, что мы говорим. Мы призываем мировое сообщество обратить пристальное внимание на нарушение прав человека в Туркменистане. Hormatlı iyileşler, inni bir gepleşiğe devam edelim. Benim bizim iyileşime diriliş veren. Diriliş. Ayız bilesiniz.
Assalamu alaykum gadyrly ildeşler. Mähwan watansýar doganlar, bizleri dinleýänler we hereket etdiren Murat Gurbanow ähliňize köp salam ýollaýan we şol sanda Serdar agamyza da. Ýagny ähli hereketleriň elbetde türkmen halkynyň oýanmaklygy üçin bir giden hereketler alınıp barlýar, bir giden mitingler, bir giden çäreler alınıp barlýar. Elbette şol sanda Türkmenistanyň jenaýatkär bir kanun hökümeti de bizim watandaşlarymyzyň gözüni gorkuzmaklygy üçin elbette hereket edýän adamlary her türlü ýollar bilen suwa girip gurup çykýar, danym deport edýär we bular türmäge wasyp elbette gorkuzýarlar. Yani bu gorkuzmaklyk bilen hem çäklenmeýärler. Şol sanda elbette bu köp kişe girdici getirýär. Çünki bir giden adamlaryň deport bolmaklygyna ve bir giden adamlaryň döremekligi elbette köp kişiniň girdici çeşmesi bolup durýar. Yani bunu raýat biznesine öwürdiler. Raýat biznesini mesela Türkmenistanyň içinde Türkmenistan hökümeti medewati we ýurtdaşyndaky bizim hakukumuzy gorýas diýenler medewati. Bu elbette bu kynçylyklardan çykmagyň tek bir ýolu bar. Ähli çykyşlarymyzda aýdyp belläp geçişimiz ýaly edildi bolýar. Her bir zatda aksiýon bolun, her bir zatda soraw bermeklige, hereket etmeklige, ýagny kimin kimdigini tanaça wagt bolandyr indi mähwanda bolýar her biriňizde. Menden bu kadar. Serdar agamyza berýär söz gederni. Serdar agamyz dowam edipler. İldeşler, yeniden meňze o cemaatdan biri berdi bizim gaýtalap oturmaly. Elbette ki protestler geçirilip durmaly, mitingler edilip durmaly. Daşary ýurtlarda bugüne çelli soňky 4 ýyldan bäri edilip duran bu hereketleriň netijesinde ýa-da kelimiňen belläp geçişi ýaly. Elbette ki akyllar ýaly, pikirler ýaly, oýlanar ýaly we dogry hereketiň agzy birlikde, jebislikde we elbette ki birinji derejede zalyma karşı bolan üçin Allah'a iman bilen birlikdedir. Biz ýene de ildeşler ýatla diýäs, bu hökümetler meselem suratyny görkezip otyr. Farkatdan başladylar, soň Röwşen Kılıçev diye, o Devran Mamov diye, ýene de bir näçe atlaryny bilmeýänlerimiz doganlarymyzy hökümete tapşyrdy bu Türkiýe hökümeti. Näme üçin beýletdi? Elbette ki ikisiniň arasynda anlaşmalary bardyr. Ýöne bu anlaşmalary hem ýene-de şu taýda hemmeňiz bilýäňizmi aýtmakda peýda bar. Allah Taala diýär ki zalyma garşy göreşi çykan bolsaňyz ey meniň iman eden bendelerim diýe. Maňa dilek edin, menden ýardym diläň, menden kömek diläň diýe hemişe. Allah'ı inkar edenlerden, Allah'a karşı gidenlerden, Allah'ını inanacak bolup Allah'a ümtilyan adamlardan ýoklanları bar bolsa, olary bilen dostum bolmaň, aragatlaşygym tutmaň diye ve ýene de bu hereketiň netijesinde meselem bir gün çağırış edip oturanlar bar, meselem 20 sentýabra çağırış edip oturanlar bar. Ýene de özüňiz bilýärsiňiz, ýene de Allah ýarymyz bolsun elbette ki her näme hereket edilen ýagdaýynda da akyllyca bolup hereket etmeli we bu daşary Türkden kösen gezberler bar, bir gidenleri, näme boljagy belli däl, Türk hökümetine anam ýok, ýolda alanyny gapçawaty. Orsiýadyň ýagdaýy görünip dur, ortada mälik bir gidine gitti. Näme üçindir muny şol bir wagda paýlaşan adamlarym şol boldy, näet bitenlerden şol aýtdy da podrobnoslara girip oturmaly. Günü gelende elbette ki zatlaryň köpüsi açyljakdyr. Biz elbette ki aziz ildeşler Allah'a iman etmeli. Bizim dinimizde var, bizim desturumuzda var, bizim örf adetlerimiz diye de desturumuza sink giden ata-babalardan gelen öğüt nasihatlarda ve akıllarda var. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var diye boşuna aýtmandyrlar. Eger biz bugünlerde mazlum şeklinde olacak ve köpçülükten o zalime karşı net göreşecek. Urban Guly eline her türlü yara galyp koydy, her türlü silah täýärlap koydy, halky bilen göreşmek üçin, halky bilen uçmak üçin diýip oturlan wagty Allah Taala diýär Kur'an-ı Kerimde meniň iman eden bendelerime sizin düşmanınız güýçlendi, kuwatlandy diýip habar gelen wagty olaryň diňe imany artar diýip
Ulacan, udacan geçirip duran bu mitingler, neticeler bir del, iki del, üç del elbette ki görünen oturanlar var yani saatler edili oti ve aramızda gürleştirili sözün gücüne eğreli, sözün gücü vardır elbette ki. O yine de devam ederiz burada. Sen haydi ver. Bolar. Hormatly vatandaşlar, ine men yine bir ýatlak geçecek bolýan. Biz häzir Washingtonna şu gün 3-nji gün 25 sentyabr Washingtonna Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde öz protestimizi geçirýär. Şul manifestasiýa Türkmenistanyň içinde biýiguna ýatyn siyah tutawlardaky adamlaryň gollawy. Yine bir gezek men ýatlak geçeýin. Ine Farhat Memnunkuliýew Türkmenistan tarapyndan Türkiýeden oglanyp alyp gidildi. Bize şoň ykbaly belli däl. Ne Türk hökümeti, ne Türkmenistan hökümeti ofitsialna bize jogap berýär. Muňa adam ogruk diýilýär. Bir minut men mikrofonu goýaýyn. Eger даже türme basılaýan ýagdaýda da biz näçe ýyl basılandygyndan bilemiz ok. Awa, biz näçe ýyl basılandygyndan bilemiz ok. Näme bolanyndan bilemiz ok, ykbalyndan bilemiz ok. Bular ýaly hökümet kim bolsa şo bolsun. Şo ýaly adam alyp ogurlap, öldürüp ýa urup ýa bir zat etmäni hiç ýyl haky ýok. Diňe şoň üçin şu hökümet tutup, bu jenaýat iş. Biz şonu tutup jenaýat çekmeli. Ine Juma Sapar Dedebaýew Türkmen halky üçin köp işler etdi. Protestler geçirdi. Bir topar ýanky yerlerde çıkışlar edip, zat edip, yine Türk hökümeti bilen Özbekistanyň arasynda özara baglanşyklar üçin alınıp alyp gidildi. Bir minut men şu nemäni öçüreýin, bir minut. Eha berýär. Inni Mansur Mengelow alsak. Mansur Mengelow bir kanun ýagdaýda narkotik taşlap, yine bir zat edip, Bulş halkynyň ýanky haklaryny gorap, çıkış edýärdi, haklaryny gorap, hatlar ýazýardy, ine şoň üçin tutup alyp gitdiler. Mansur Mengelow hakyky Türkmenistanyň gahrmany. Bir näçe ýyllap Türkmenistanyň türmelerine ýatyr we şo ýerde şu Mansur Mengelow oturan ýerine adamyň haklaryny gorýar. Muny şizo goýýarlar, muny izolatora goýýarlar, urýarlar, ýeňçär şonu da şo ýerde adamyň haklaryny gorýar. Şul adama prezidentiň adyna hat ýaz, prezidentiň bagşlar zat diýip ýanky ýalňyşdym, men opozisiýa garşy diýip çykyş etýärler bolsa şonu Türkmenistanyň türmesinden muňa ýanky azatlyga çykarjak bolýar eden ok. Men diňe hakyky biýigune ýagdaýym boýunça men çykjak bolmasa ýallaklap ýa bir ýerine ýanky paýşdyrlar edip ýa-da tökme zat çykjak gelip mert otyr şo ýerde. Ejesi ýok boldy, arada Ejesi ýok boldy. Kakasy ýok boldy. Bular garşyp göz ýaş döküp wepat boldular öz oğulları üçin. Kösenip şonda da mert durandyr bu oglan. Hakyky gahrman. Muň aýagyny alanyna urup aýagyny döwdiler. Şo aýagy döwülerine şul adamyň ýanky saglygy häzir gaty erbet ýagdaýda. Şoňa garamazdan Türkmenistanyň 2017-nji ýyllaky çykaran Gurbanly Berdimuhammedowyň karary boýunça şul adama Türkmenistanyň türmesine kömek et bolan ok. Şo sebäpli, şol karar sebäpli şul adam goý bermeli bolýan. Şondan da şo karar ulanan ok. Ýene de şo öz çykaran kararyndan Gurbanly Berdimuhammedow bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine biz ýöne seredip kino gören bolup durmaly. Şu ýaly adamlar bar bolan soň entek Türkmenistanyň içinde adalatlyk wa, türmelerde adalatlyk wa, bolmasa polny bespredel bolar. Biz hökman şu ýaly adamlarymyzy halkyň içinden çykýan adamlaryna gollamaly, podдержка bermeli. Biz podдержка bermesek, biz gollamasak kim zulma garşy görüşdün? Köpüsi gorkýa, köpüsi ýanky dognanlaşyma batyş eder ýaly. Köpüsi bolsa ay goýsana men häzir pul gazanýan o ýerde $100, $200, men ýanky mülkümi artdyrjak zat diýip watany elden gidip dur. Ýanky Türkmenistan oglanyp gidip otyr. Häzir indi döwletimiz hem oglanjak bolýarlar bolýan. Şoňa seretmän şo gara güni bilen gara gün ýöne 33 ýyldan bäri gelip dur. Biz ýanky bir günem durup
görüşemzok. Men dünkü videomda Ukraina boyunça aydanında Ukraina gan döküp, der döküp, vefat bolup, şu zatları yankı azatlığın kazanını. Yönü Türkmen halkı intek. Hiç adam et görenok öz azatlığını kazanmak için. Ünütverin, Gurbanı Berdimuhamedov öz halkını özüne garaşlı etcek bolup adamlar öldürmem gördü. Onun kanı dökmem gördü. Türmeye basmam gördü. Bir topar hareketler ediyor. Rezultat amalya. Biz hiç tat edemdik. Kaytıp öne çıkayanlara tüyüp arkasına yeni bir zatlar deyip sen ne emettin deyip onu gollaman ters hareketler ediyor. Şunun için biz şuraya ağrıyadaydı. Maşgalamızı içine daşına çıkarıp bilsek doğun kardeşimizi içine közünpüyor. Biz bir ne ayliysem bir adekvatlı maşgala yağlayalı her yerimiz pıtrap bütün dünyada getiriyor. Bir topor erkek olanlar daşı yurtlarda gelip başka bir milletin ayarlarını alıp üylenmeli olya başka alaç yok. İçindeki Türkmen gıyılar başka devletlere gidip başka bir milletli adamlara durmuşa çıkıp başka maşgala yatamalı olya. Türkmen milleti itki dotir biliyor musun onu? Biz ne yapacağız size şu zatları aydiyat düşündürüyor? Bir kelleğinizi aylan. Şu zatlar bize gerek gel. Men Fransa'dan yürüyüte geldim. Şu yankı halkın üstünü çekeyinleyip. Nurcan Apa şunun işini taşlap yürüyüte New York'tan geldi Washington'a. Biz çağrışlar ettik. Hiç kim gelen yok. Hiç kime yankı bir yeri korkya, bir yeri işliya, bir yeri yeni bir topar milyon ak maskaları var. Yine şu oğlun akıdılıp batıldı. Şu hareketin adamları nerede? Ne yapıp gelen yok? Ne yapıp kollayan yok? Ne ettiler şunu kollamak için? Bir protest, bir palnatsiyonla grup bilen oklar. Türkmenistan'ın içine adamlar kaldıracak koyar. Daşını kaldırıp bilen ok. Şunun için men tankitla baydam ok. Bizde de devlette de şurayalı yani problemalar var. Biz çözmeli, halk bolup çözmeli şu zatları. Şunun için vatandaşlar bir gün yaşalı, mert dastoyna yaşalı, koyuyor şu zatları. Men şunun için yine bir neçe min kilometre geçip geldim ve şu yerde Arazov Meret Bayramçı yürüyüşe torgu verecek. Hazır şunu yürüyecek bolyan. Я сейчас обращение сделаю. Ага. Да. Я хочу обратиться к послу Туркменистана в Вашингтоне Аразову Мерет Байрамовичу. Если вы меня слышите, если у вас осталось какое-то достоинство, выйдите и поговорите с нами. Если вы настоящий посол свободной, независимой, демократической страны, если вы посол какого-то узурпатора и вы боитесь, то не выходите, мы поймем. Я хочу к вам обратиться как к представителю государства, находящегося в Вашингтоне. Сегодня вы получите по имейлу наше письмо. В этом письме мы детально отразим, что происходит с политической оппозицией в Туркменистане, что происходит с политическими заключенными в Туркменистане, как над ними издеваются, как их избивают, как их незаконно судят. Вы, как представитель государства в Вашингтоне, ходите по улицам демократическим, ходите по улицам, где процветает справедливость, законность и демократия. Вы себя олицетворяете как демократ. Ваша Айсултан Тураева это вообще мошенничество. Вы то же самое. Вы покупаете здесь дворцы себе за несколько миллионов долларов. У нас есть все данные. Вы не можете выйти с народом переговорить. Какая разница, мы оппозиция или не оппозиция? Мы представители туркменского народа. Вы достойно должны выйти как представитель государства, не прятаться, а выйти поговорить. Спросить, что случилось. Если не можете помочь, можете сказать, это не в моей компетенции. Но хотя бы не скрываться, не забиться, как, извините меня, крыса в свое логово. Поэтому мы обращаемся к вам. Если вы настоящий посол, дипломат, вы должны отреагировать, когда приходит народ Туркменистана, независимо оппозиция, независимо против политики президента, это вас не должно касаться. Это представитель народа. Вы должны поговорить с ним. Потому что эти представители народа носят туркменский гражданский паспорт, являются гражданами Туркменистана. Вы их тоже представитель. Вы не представитель только Бердымухамедовой. Вы представитель народа. Поэтому мы считаем, ваша дипломатическая работа равна нулю. Вы как дипломат
перед народом опозорились. Вы, сколько мы приезжаем сюда, не можете выйти, боитесь. Вы герои у себя в кабинете, а в реальном мире вы никто. Поэтому и народ Туркменистана прекрасно понимает, кто вы такой. Поэтому мы обращаемся к Аразову. Мы против вашей политики и политики вашего узурпатора. Мы против того, чтобы оппозицию давили незаконным уголовным путем. Если вы такие серьезные дипломаты, если вы такие политики, почему вы дебаты не делаете? Почему, ладно, Бердымухамедов боится никто, он двоечник по жизни, второй вообще там разговаривать не может. Но вы дипломат, у вас есть образование, почему не выйдете? Вы же лучше нас все знаете. Почему не дискутируете, почему дебаты не устраиваете? Почему вы просто не разговариваете со своим народом? Потому что вы боитесь все одного человека. Его зовут Гурбанул Бердымухамедов. Он написал 58 книг, название книг не знает своих. Спросите у него, он даже 10 книг не назовет из 58 книг. Вы прекрасно понимаете, в каком вы положении. Вам надо пройти на сторону народа, хватит идиотов поддерживать. Из-за таких, как вы, мы сегодня пришли к этой жизни. Не думайте, что режим Бердымухамедова это два Бердымухамедова. Это вы в том числе. Поэтому мы к вам обращаемся. Если у вас есть какой-то дипломатический статус, вы должны выйти и поговорить. Как делают все посольства. Или консул отправить, или простого сотрудника отправить и послушать, что мы говорим. Вы это все увидите в YouTube. Мы понимаем это. Поэтому мы не оцениваем вашу работу никак. Вы работаете не для народа, вы работаете на режим диктатора. Правильно. Hani devlet halk içindir. Halk için hizmet etmeli deyip belirlenip geçe konstitutsiyada. Hani halka sizin yardımınız, desteğiniz, halk aç, işsiz ve sergezdan. Sizin iş rezultatınız inha merdana oğlanlar türmede yatırlar. Yine bir adacık vicdanınız var olsa, gece yatıp uklamak isteyen olsanız, yine siz ödünüzde prezident deyip adlandıryan olsanız, halk tabii ki sizi seçmedi. Yine de eğer men şu baş tutan da diyen olsanız, biraz vicdanınız var olsa, şu oğlancıkları amnistiye etmelisiniz. Onu etmenizden talep ediyoruz. Şu oğlancıkların azatlığını talep ediyoruz. Halka iş verin, güç verin, sergezdan olmaz yani halkınız toplan öz vatanımıza. Hadi söz vermeyelim. Hormatly vatandaşlar, bir minut, yine hormatly vatandaşlar, siz diýäňiz pasosta hökümet bolmy? Gorkup daşarçyk bilen oklar. Türkmen gражданlarynyň gülüş bilen oklar. Opozisiýa görseler gaçýarlar. Siz diýäňiz gelin olar ýaly, ýa-ni erkek bolsaňyz, zat bolsaňyz Türkmenistana. Türkmenistan bir kiçik territoriýa. Biz bütün dünýäde bular kowlap ýör. Dogry düşünün. Şo ýerde bir täkelje kanun, adalet, şo ýerde ýa-ni nime diýen bolsa, biz şo ýerde arky şolar görüşip ýeňip emilýär. Saýlawlarda utup emilýär. Biz bu ýerde bular bilen ýargy bilen güleşemdok. Biz bu ýerde bular jenaýaty iş tapyp bular basamdok. Biz dastoýny güleşýär, hormat goýup. Näçe şol ýaly Türkmenistanda bular edilenok? Bular zulüm. Bular diňe adamlary öldürmek, basmak, ýok etmek, eline güç var. Şo güýji, konstitusiýon güýji zulüm tarapyna ulanýarlar. Ine şonuň üçin biz baryp şo ýerde hereket etip bilemizok. Ýöne halk bolsa, biz şol ugroza garaşman biz barýar şo ýere. Şonuň üçin vatandaşlar, siziň hemmäňizi çagyrýar. Opozisiýanyň hereketleri goşulmasaňyzam gollan. Bize kömekler gerek. Bize komentariýa ýazmak, maslahat bermek, bizi tankid etmek, bize hatlar ýazmak, bize Türkmenistan üçin informasiýalar beýkançylyk boýunça, bize pul kömek, bize fondlara pul geçirmek, bize agza bolmak, bize bir topar kömekler gerek. Sebäbi bu iş biziň işimizde, halkyň işi. Biz egerde bize galdy, biz başarjak dadymyz ýok dese. Şu ýaly kezaplary biz bir günne ýygnap, bir günne Türkmenistan düzet bilýär. Gollan bizi.
Biz hökman şolary ýa-ni tutsak edip boyuna bar haramlyklaryny goýup oglan pullaryny Türkmenistan kadnasyna getirer. Men sözü indi Direlişe berýän, Direliş söz senden bolýym. Minnetdar Murat Kurbanow, Nurcan Ellece, ýagny çykyşlaryňyzda, hereketleriniňizde we şol sanda bizleri goldaýanlara, dinleýänlere we şu taýda käwir zatlary bellek geçmek isleýän, ýagny bu bildiňimiz ganhor, gandon hökümet, ýagny bilşiňiz ýaly bu hökümet mesela maýdaly siýasy tutulara azatlyk berse, halk üçin ýöretse, girilen kynçylyklaryň bir kıştansyny düzetse, ýagny biz bu hökümet bilen ılallaşarys diýilen ýaly düşünje gelýär da köp kişiň sebäbi diýilende talap etmekliň birgiden görnüşleri bar. Mesela köp kişi diýär ki, ene siýasy tutulara azatlyk beriň, özüňizi prezident diýip hasap edýän bolsaňyz halka seredin, o awraýyňyz dikeldiň diýilen ýaly getýär. Ýok, biz bu hökümet bilen ılallaşmaýar. Meniň we bizleriň, bize inanýanlaryň talaby bu şekilde däl. Biz şu gandon hökümeti tohum tiýiji bilen ýok etmek isleýär. Çünki bu haram hökümet konsul işgärlerini, ýani hökümet wezipede işleýän Türkmen watandaşlaryny öldürtmek isleýär. Ýagny mesela maýdaly ýurtdaşynda bizi kösýänler kim? Konsulstuwan işgärleri, dogry dälmi? Konsulstuwada işleýän işgärleriň hem çağalary bar, gyzy bar, ogly bar, okap berenleri bar, işläp berenleri bar, dogry dälmi? Ýagny bularym bilinýär, görünýär, ýagny pikir etýän o konfliktler. Direliş bir minut saklaýyn. Biz häzir çykart efirden we Türk basolsaň öňüne barmaly. Bu ýerde wagtymyz tordy. Siz gurrunňyzy ben Serdar. Biz häzir goşup 15 minutdan bolýarmy? Türk basolsaň öňüne. Ýagny halka öldürtjek bolýar da konsul işgärlerini biziň ýöneköy jemgyýetimizde öldürtmek isleýär bu hökümet Serdar'a gepim tümmek geri. Meselem biziň halkymyzyň gany gaýnapdy, biziň halkymyzyň jany ýanyp, kimden ýanyp? Konsul işgärlerinden, dogry dälmi? Meselem täze pasport bermeli deregine pasport uzatmak girizdiler we buny köp adamyň islegine görä kanagatlandyrdylar. Ýani köp kişi kanagatlandy. O uzatmak girizse de bolýar diýdi we täze pasport almaklykdan waz geçildi we talap edilmedi. Ýagny bilşimiz ýaly ýurtdaşyndaky türkmenleri kim kösýär? Konsul işgärleri. Bular hem ýerden ýeke çykan däl Serdara. Bularyň hem çağalary bar, dogry dälmi? Bularyň hem tohum tiýiji garandaşlary bar. Ýagny diýmek isleýän zadym, eger bu konsul işgärleri halkyň dawlenýesi bilen, halka kösemeklik bilen bu işlerini dogam etseler, bu halk bularyň nesil neberilerini öldürjekdirler bar. Çünki eger de bu ganhor hökümet aslan şonu isleýär, Türkmeni öldürtmek isleýär. Bu şonuň üçin geldi. Bir tarapdan keselçilik bilen, ýeter ýetmezçilik bilen ýok edýärdi. Bir tarapdan da öz wezipesini elinden gidirmejek bolýan adamlaryň eli bilen hem ýöneköy jemgyýetimizde her taraplaryň ýol bilen ýok edýärdi, gynawdy, kösäwdi. Ýagny gelecekde Türkmeni öldürtmeklik üçin birgiden projekt çyzypdy. Şoň üçin bu zatda size öňünden aýtmak isleýän, wagtyňyz waka Allah'a iman edin, eden işlerinize toğu edin, halka kösemeklikden el çekin. Eger halka kösemekligiňizi dogam etseňiz, isle konsul işgäri bolun, isle häkim işgäri bolun, tapawdy ýok. Allah Taala aralmaklygy nesip etdirjekdir we bu millet her biriňizden aýylgan şu şekilde araljakdyr. Ikinciden hem men tekliğim var şu taýda watandaşlarymyza Türkmenistanyň hökümeti yürütü ve bilip bilgeçliğin birgiden kynçylyklary döretdi ki adamlar şu kemçilikler bilen gumra bolsun ve şu zatlary ünsünü versin diye. Mesela biz näme etmeli? Bir derdimize derman talap etmeli däl. Şu hökümetiň gitmekligini talap etmeli. Mesela maýdaly, siýasat tutulara azatlyk berdi da, ılallaşacak mısınız şular bilen?
Mesela maýdaly bir kuş adam oýuny un paýlatda. Mesela ýarymyz un talap etýäs, ýarymyz pasyr, ýarymyz keselimize derman, ýarymyz şuňa meňzeş bir giden derdimiz bar. Yıllardır derdimiz bitmedi daha. Derdimiz aýdy gutormady o. Yani näçilerek çözümini aýtdyk, referandum etmeli. Bize Serdar Berdimuhammed gerekli değil. Biz erkin seçim isleýäs. Biz bunu başarıp bilýäs. Her bir siyasi hareketçi, her bir adam referandum islemeli. Erkin seçim islemeli. Täze prezident saýlawy islemeli. Bunu ikinci gedek prezident saýlawda resmi ur şekilde halka seredajak adamı dikeltmeli ve bunun arkasında durmaly. Yani edilecek işler vatandaşlar her biriniz challenge çekmeli. Men Serdar'ın prezidentlik vazifesinden narazy, men erkin seçim isleýän, men täze prezident saýlaw isleýän diýmeli. Yani her bir adam özünün konstitusiýa diýen Hudaý urunlaryň bu düzen konstitusiýasy we bu kitaby we bularyň maddasy we özlerçe düzüp ugrundaly gaşyp bolýar. Yani ähliňiziň bilşiňiz ýa-la 30 ýyldan bäri demokratiýa bilen şo konstitusiýa bilen külümüz sowurdular. Hiç birimiziň derdimize yaramady. Yani şu maddanyň içinde de ýazypdy. Şu maddada da ýazypdy vatandaşlar. Biz referandum etmeli. Biz erkin seçim etmeli. Biz halky prezident saýlawa taýýar etmeli. Başga çıkalga yok dogonjuklam. Her bir aktivistiňmi, jurnalistiňmi, siýasatçyňmy, ýeneňmi, hemmämiz biz şu prezidentden narazyligimizi görkezmeli. Çünkü bu hökümet bilen resmi tarapdan görüşmeli. Resmi bir şekilde görüşmeli bu hökümet bilen. Sebäbi ol bizim karşymyzda resmi bir şekilde görüşýär. Emma bu hökümetin tarapdarlary bizim karşymyzda resmi bir şekilde görüşýär. Bizim olara karşı resmi bir şekilde görüşmemiz yok. Şahsi dava cencel bilen bizleri 4 ýyldan beri gumra edýär. Öz dava cencem sebäbi olur hükümet tarapyndan resmi bir şekilde bizlere aýyplama bildirip bilýärlermi? Bildirip bilen oklar. Bizlerem hükümeti resmi bir şekilde günäkär görkezip bilýärmi? Görkezip bilemiz ok. Çünkü haýsy tarapdan bizler garyp diýsek, dünýä ýüzüne edilen hayır sahavat kömeği görkezip otur. Dünya yüzüne edilen kömekler görkezip ki biz garip değil diye. Kurulan heykelleri, kurulan binaları görkezipler, biz garip değil diyorlar. Biz bunun karşısına huvayı arzular ile görüşeceğiz. Bu bizim karşımıza resmi bir şekilde görüşeceğiz. Yani artık vatandaşlar tek bir çıkalığa var, referandum etmeli. Bu haramları gitmekliği talep etmeli. Yeter artık. Ölüyümü de mi yettik, öldürülümü de mi yettik, tutsağlarımı da mı yettik, türmen için tamam dolu. Şu türmedekiler, içindekilerin hemiz bir gün. Hiçbirisine adaletli suud geçirilmedi. Hiçbirisi açık suud edildi, türme basılmadı. Emmesi şu haram hükümetin zulmuna duçar oldu. Türmedekilerin, içindekilerin hemiz bir gün. Çünkü türme basanlar cinayetkar. Yani bundan artık dogoncukla menin tek bir haýyşdym, tek bir talabım şu haram hükümetin külünü sowurmakly üçin Allah'tan and içmeli ve Allah'a iman etmeli, Allah'tan dua dilek etmeli, aralmakly nesip etdirsin. Konsul işgallerinden, hükümet işgallerinden, prezidentinden, tohum tecinden aralmakly nesip etdirsin bize. Bizlere şolaryň nesil newerelerinden aralmakly nesip etdirsin. Her türlü yol bilen bizlere bulardan aralmakly nesip etdirsin. Dökülen Türkmenin ganynyň hasabyny soramakly nesip etdirsin. Türkmen çağlarynyň ölümüne, geleceğine sebep bolan bu Hudaý uran münafıklardan aralmakly nesip etdirsin dogonjuklar. Yani ölümden gorkmaklyk, bu zalimy tabin bolmaklyk ve Allah'ı inkar etmeklik. Bunu orada Allah üçün, iman üçün, vatan üçün, yaş nesil üçün ölümü göze almalı, aralmaklı üçün hareket etmeli. Biz bunların her birisinden aralmalı dogoncuklar. Ölümü göze almalı, aralmalı. Türkmenistan'la bayda kalıp, Türkmen baydağı alıp, yürek bolýar şu ýerde.
Bılık pasport. Yani, bunu yöretmeýärler da. Şu ýaly ýagny köçäňde professordy, bu professor arky ýörek gidip polisiýany dense provozda diýär, hiç kim ýa diýmedi ýaly. Han şu ýaly Türkmenistan et bolýarmy? 33 ýylda biziň nizawisimiz boldy, ýa garaşdyrlymy. Bir gezek professor çykyp halk öz nägeligini, öz arzuwuny aýtyp gördümi? Ýok, mümkin näme. Ýa döwlet biz üçin näme? Döwlet bir adam üçin, onuň adam Kezzap Gurbanoğlu Berdimuhamedov 58 kitap yazan adam, kitabın adlarını bilmeyen adam. Yine şu zatlar sizi egerde yankı kıynandırmasa bizim ýagdaýymyzy ýöne gülüp görse üstünden bundan beter çıkar. Kerim gulsa ýeler eýýam kitap ýazyp, goşgy ýazyp, Serdar eýýam gahryman olup. Şul elementler, şul dinamika, şul bolýan zatlar sizi aýdanokmy sizin öňüňiz gatgaran bu hereket etmesiniz bolanok diýip bir signal ýokmy? Ine şul ünsüňiz men çekçek bolup şöýre geldim. Dowam ederim başdan. Yani Türkmenistanyň içinde birlere watansöýürlügi öwretmediler, baýdaga hormat goýmaldygyny öwretmediler. Çünkü halk wada watan bardy. Yaş nesil wadyr da biz wadyrys. Meselem biz yaş çağlarymyzda her kim öz çağısyny goramaklyga, öz çağısyna seretmeklik bilen meşgullanýar. Pikir edip görüň dogonjuklarymyz. Biz egerde edil öz çağımyza seredişimiz ýaly. Öz çağımyza, öz ganymyzdan dünýä iýnen perzendimize seredişimiz ýaly. Beýleki türkmen dogonjuklarymyzyň çağlarynyň gelejegine, bularyň ösüp ulanşyna seretmesek, biz öz gelejegimizin külüni sowurýar. Çünki biziň çağımyz däl, beýleki dogonjuklarymyzyň çağlary ýene aýlanyp, öwrüp şu wezipelerde işleýär. Ve buların bu harama kulluk edýär. Ve bular da bizim külümüzü sowurmaklyk bilen meşgullanýar. Çünkü bular gazan üçin ýaşaýar. Mal mülk üçin ýaşaýar. Buların bar pikiri, umydy gazanç. Bular her türlü ýol bilen gazanjaktyrlar, kan dökjekdirler, adam türmäge basjaktyrlar, ýöne bu uzak gitmejekdir. Türkmeni birek ýok edip başlanda Gurbanoğlu kaçıp gidecektir ve bu uruşu hiç kim saklap bilmeyecektir. Çünkü şu wagt bu hükümette işleyenler bizim nesillerimizin, neverlerimizin ölümüne sebep bolup otdy. Endi pikir edip görün, bizim neslimizin, neverlerimizin ölümüne sebep bolan adamlar biz näme üçin ýaşadyk? Ve bizim ýaşaýyş durmuşymyzyň manysy näme bolur? Bizim gözümüzün alında tohum tijimiz, bizim gözümüzün alında doğan kardeşimiz, komşu ulanlarımız ecir çekip, çağları bannista can verip, ayalı raddomda çağısını dünyaya getirip bilmeyen çağa bilen ayalı ölüyor. Raddomu var ya, çağısının mehrini görmelidirine hem ayağını yitirip kayıtıyor, hem çağısını yitirip kayıtıyor. Bu zatlardan sonra, bu zatlar insanda kelle ve törcüktür. Kelle ve törcüktür sonra var bu zatlar. Çünkü adamlar doydundy. Aytdy diýdisinde, o bizim derdimizin adı bitmedi o. 4 ýyldyr derdimizin atlaryny sanýar. Dertlerimizin atlaryny sanýar. Her gün, her ay, her ýyl ütköşük dertli adamlar çykýar o. Gördüňizmi? Yeter artık dert sanamak ýokdur o. Sanan adamlar hana şu Rafka 4'te gillenip bizi video aldılar. Gördüňizmi? Seredin birler köplük Emrah Gurbanov doğrudan meselem men konuşmuşlarla tohum tecin tanamam. Yani bizi dinleyenler, bizi görýänler, siz şu konsul işgallerini tanıyanlar da bularım çağaları haýsy üniversitede okuýar, nirde ýaşaýar, Türkmenistan'da öýler, nirde çağaları, nirde siz bir köplük dogonjuklu. Şu konsul işgalleri yerden ýeke çıkan däl, başlygyndan tut ýene garagyny, konsulun, pasolun bular yerden ýeke çıkan däl, bularym çağalary var, bularym nesli neberesi var. Biz köplük, biz anyklap bilýär, biz deriňäp bilýär dogonjuklu. Anyklaň, bilin. Çünkü bular bizim nesillerimizin ölümüne sebep bolup otdy. Bular bizim ýok bolmaklygymyza goşup bu gamhora hyzmat edip otdy. O biz ölmejek bolup ýaşaýas ki,
ölmejek olup ölümden agar ejir çekýärki dogonjuklar. Bir ölmejek olup, öldürülmejek olup bir ölümden acı ejirler çekýär. Tohum diyicimizin ölüsünü telefon üstülen mazara jaýlaýar. Çağacıklarımızı telefonda görüp ulutýar. Şu zatlar edi oturan kim? Bir tane Hudaý uran tohum o. Bir tane Hudaý uran tohum milyonlarca adamı köse otuyor o. Milyonlarca adam köse o. Dogonjuklam hatça var. Hakimin tohum tijinin çağalarını yerini anyklap berin. Konsul işgärleriniň çağalarynyň yerini anyklap berin. Çünki olar çağalaryny ýurtdaşynda Ýewropada urda burada okutýar. Sen anyklaň şolaryň döllerini. Sen anyklaň şolaryň neberelerini. Türkmenistanyň içinde öýlerini anyklaň, ýurtdaşynda haýsy ýerde okuýarlar, nerede ýaşaýarlar, anyklaň dogonjuklam. Çünki hökümet bular bilen birleri beýrek öldürtjekdir. Bular şu wagt bu hökümeti dinläp birleri bizim nesillerimizi öldürip otýarlar. Düşünýäňizmi? Bular şu wagt pursatdan peýdalanyp haram pul üçin, mal mülk üçin bizim nesillerimizin ölümüne sebäp bolup otýar. Bizim özümüz atmaklığımıza, çağalarımızın derdine derman tapmanlığına, buların en atasız kemale gelmekliğine, buların insan däldanim, vahşi bir hayvan yalak bolup bulunmaklığına, erkeklerin kullukta ayrılmaklığına, kulluğa giden bizim yaş yigitlerimizin, afserlerin, komandirlerin sikmekliğine, ayağıylarımızın bozulmaklığına, yani birileri o derecede vahşileşti, otuyla. O derecede bizim dert surumuzu, din imanımızın külünü soğurup otuylar. Bundan tek bir çıkalga vardır. Bu çıkalgada biz bu hükümeti ayırmakları talep etmeli. Dine ayırmakları yeter artık o tuz soğulara azatlık, yeter artık kesellere derman, yeter artık password, yeter artık general o. Bizim derdimizin sanı bitmedi o. Yıllardır çözgüt çıkmadı o. Ayda otuyor, şu hükümeti ayırmaklığı talep edin. Referandum talep edin. Şu hükümeti ayırıp bilsek, mün derdine derman tapılacaktır. Mün derdine derman tapılacaktır. Hiç kim kösenmeyecektir. Şunu ayırmaklığı için talep edin. Yeter artık yegenlerin etmişi. Yeter artık yegenlerin sıçık giden bok gömdülüğü kaçına deneç bulan sıçın bokunu mucav oturacak o. Bunlar barıp bilýärmi 2012'den beri sıçıp doldurdular. Bokunu birlere dert ettiler. Çünkü haydi bir yegenin bokunu mucav oturacak. Haydi bir prokurorun bokunu mucav oturacak. Bulan boku bitmiyor. Bunların başını yok etmesen aşağıdaki itlerin zulmü bitmiyor. Balık kelleden porsuyor. Okunuzu kelle atın. Akliniz, gücünüzü kelle hücum edin dogoncuklar. Dediklerimi edayım bir köplük doğuncuklu. Bunlar ağırlık. Sen başla. Bizim vaktimiz var, bir yerde bir protestin çekli vakti var. Şunu takla. Hormatly vatandaşlar, diğer ruhsat bersen, ferda ruhsat bersen bizim yani aydaly. Häzir bizim bir minut. Häzir bizim garşymyzda eger ünseren bolsaňyz, şunu häzir bizim garşymyzda ýene Türk pasolstwosu var. Turkish Embassy, TS Washington, büyük kellesi. Yine hormatly vatandaşlar, şu ýerde biz şunki geçiren protestimizin esas manysy 23 sentýabr 3-nji gün 2024-nji ýyl Washington Türk elçixanasynyň öňünde esasy biz Erdogany ýüzlenjek bolýar. Hormatlanan Recep Tayyip Erdogan. Siz Türkmen diktator öz halkyny eziyen zulüm bizim seslerimizi ogurlap hiç wagt açyk taýlary etmedik. Türkmen halkyny ezik gelýän bir zulüme hyzmat edýäňiz, oňdan işleşýäňiz, sizin giýegiňiz orada Bayraktar barıp Türk Alparslan, Türkmenistana barıp kontraktar baglaşyp, siz Türkmenistanyň Lipowy, ýagny çyn näl Interpol dokumentlaryny alyp Türkmenistanyň aktivistlerini, Türkmenistan građanyny Türkmenistana deport edýäňiz. Ine şonuň üçin biz şu zatlara garşy we sizin
ünsüňizi çekýär. Türkmen halky garşy feresap bolun. Biz ine şuriýaly ýani biýdüzgünçiliklere garşy. Türkmenistanyna biýdüzgünçilik, Türkmenistanyna kanunlar işlenok. Türkmenistanyna Gurbanly Berdimuhammedowyň ýegenleri näme diýär? Birinji bilen Türkmenistany hemme biznesini ýani edip bizim hökümet guramalary, edaralara barıp şöyle reket edip on haritlaryny alıp ardan bakadan 3,5 manattan alıp onu valuta satıp ýagny ýene de gelip 20'den çalışıp ýene de 3,5 manatta yerine koyarlar. Duran yerine 6-7 esse kazanıyorlar. Milyarder boldular. Türkmen halkı sizin döwletiňizde nelegal olup, sizin ekonomikanızı ýani düzgünlerini bolup işlemeli mecbur bolýar. Biz düşünýär. Şo ýerde Türkmen halkynyň günäs badygyny düşünýär. Ýöne bize Türkmenistanyň içinde ne opozisiýa, ne siyasi pikirler aýtmak, ne halkyň arzularyny aýtmak, ne de halkyň isleglerini aýtmak mümkinçiligimiz bar. Bir zat gurulsaň türmäge basýarlar. Türmäge basmam gurup zat edip işlerini görýärler. Şonuň üçin ine hormatly vatandaşlar, men häzir şu ýere goýyn, şunu sebäbi ýürüýte geldiler. Hawa spitsalna geldiler ine. Bizde taýyksy ýok. Biz öz işimizi gowulýar. Ine Türk pasolstwasy. Ine şonuň üçin hormatly Recep Tayyip Erdoğan, siz musulman nöwledi, musulmanlar golýan diýip Siriýa gidiýäňiz, zat edýäňiz. Gözüň öňünde, burnuň öňünde zatlar göreňiz. Siz Türkmen halkyny haçan gollajak? Näme Türkmenler deporta 6 aýlap, 9 aýlap, 1 ýyllap otyr. Näme olary urýarlar şo ýerde. Näme şolary adwokatlar berilýär. Näme olary iddialy, ýani ite de ýani rahatlyk, parahatlyk, ýani onu fiýdaly hormat goýarlar. Itlerçe Türkmen halkyna, ýani polisler we içindäki migrasiýony gulluklar itlerçe iddialy hasap edýär Türkmen halkyny. Näme sebäpli? Biz size näme etdik? Olur ýaly. Hawa administrativ kanunlary bozduk. Onun için bizim bilen itlerçe ulaşmalar. Ine şoň üçin geljekde şu rejim ýykylýar. Türkmen halky bilen araşyk goýjak bolsaňyz, Türkmen döwleti araşyk goýjak bolsaňyz, hormatlap öwrenin Türkmen halkyny. Biz Türk halkyny hormatlaýar. Biz sağ bolsun diýär, şuraya mümkinçilik berip bize ýani çağlarymyzy iýdirmäne, naharlamagyna, mümkinçilik öwretmäne, mümkinçilik berýäňiňi biz size sağ bolsun diýär. Ýöne bizim haklarymyz amma biz daş döwletde bolsaňam bizim halkara konwensiýa esasyna haklarymyz bar. Goý bizim pasportymyzy soraw geçtin. Geçde de haklarymyz bar. Halkara konwensiýa esasyna sebäbi pasportdaky danylar dogry. Diňe bir ýani datasy näme dogry. Onun üçin siz bizim bilen iççe gürleşmeliler, ya iççe hasap etmeliler. Ol bizim günämizde o Türkmen konsulluğun diktatör rejiminin günäsi. Biz şonu aýdyp gelýär. Ine şoň üçin biz size ýüzlenýär. Siz şu zatlara üns bermeseňiz, onu diýmek, siz zulüm tarapda, erti Türkmenistan azatlygyny alanda size zulümün tarapdary diýip serederler we biz halky köşüşdirip bilmek. Halk öz aýdar şu Türk guwam bolsa Erdogan diýdiňçe gatnaşmaň biz Türk gerek gel. Biz başga döwletlere gatnap, biz başga döwletlerden gatnaşak. Turan, eýlik, beýlik zatlara unduň. Özüňiz birinji bilen özüňiz düýetmeseňiz, Turanyň agzamaňda, Turan agzanyňyzda maskara bolýaňyz. Sebäbi Turan üçin siz hiç zat edeňiz ýok. Siz Turanyň ýol boşlary üçin edýäňiz. Turanyň halklary üçin hiç zat edeňiz ýok. Klub diktatör sözleri. Hawa siz öňkü Putiniň ornuny aldyňyz, olar diktatör klubyny döredip häzir saknadan gitdi. Siz şonu eliňize alyp şonu dowam etjek bolýaňyz. Biz Türkiýanyň içiniň siýasat bilen işimiz ýok. Ýöne şo ýerde Türkmen grajdandlaryň halkara konwensiýa esasyna haklary bar. Advokat almana. Eger tutsak edilse özüni goramagy mümkinçilik. Eger tutsak edilse şoň tutsak şertleri normalny bolmaly. Iýmiti ýere döküp kafile barın iýin diýmeliler. Ya olar urmana hiç hil hakyňyz ýok. Nurjan apa, men size söz berýän söz bermäkkäm ýene bir aýdýan. Şulardan Dädebay Juma Sapar. Sizin ıhtiýarlyňyz bilen, sizin ýagny howa diýeniňiz bilen şulardan Türkmenistanyň ogurlandy. Ýen. Eýem gelip başladylar Türkler. Olaram gymylap başlady gatgowy. Ine şular bilen
Merdan Muhammedov. Bizim vatandaşımız. Sizin ihtiyarlığınız bilen şul adam Türkmenistan'ı gizli ýagdaýda akdildi. Türkmenistan'ı şul adam bir kanun ýagdaýda hemme haklaryny bozup, vurup, muny ýenjip jenayda çekdiler. Hiç hili hak yok şoňa. Siz şu zulmüň şeýledigini bilýäňiz. Näme siz ruhsat berýäňiz şu zatlara? Şul oglan Farhat Meymankuliýew. Muň eden zady yok. Bul gaty administrativ naruşenýet bar. Şunu siz ýagny ýene de bir gezek gözüňiz ýumyp razyçylygyny berip şunu Türkmenistana getirip şu ýerde şunu ýok etdiňiz. Siz diýmek şul ýok edilen adamyň şu bir güne basylan adamyň günäsine siz hem galdyňyz. Ine Erdoganyň daşky siýasaty, Türkmenistan boýunça daşky siýasaty. Biz şuna garşy, ine şoň üçin size aýdýar. Siz Türkmenistana demokratik döwlet ýaly etmeň. Ol bir zulüm. Nurcan apa? Yok. Inha biz şu wagt Türk konsoloslugynyň öňünde, pasolt ilçikadasynyň öňünde bizim inha 3 sany oglanymyz imine Türkiýeden alındy. Türkiýeden gitdi. Bu oglanjyklaryň akbaly yani türmede bu Farhat Turdyýew wapşe belli däl. Bu oglanyň yani alyp gitdiler, deport etdiler de alyp gitdiler. Yapık suut ýetýäs diýip belli däl. Muňa şu wagt barmy ýa-hili derejede This is for Turkish. Indi bir ýerden ýüzlenmek isleýän Türkiýe bizim vatandaşlarymyza dogry birazajy gazanmaga ihtiýarlyk berdi. Ediň diýdi, alyň diýdi, işläň diýdi, gaçak bolsaňyzam diýdi. Ýöne bu iki taraplyň diplomatik baglanşykly gepleşikler boldugy üçin inni deportirować edip başladylar. Men halkyma ýüzlenýän. Halkym Türkiýede boldy 33 ýyldan bäri berdi. Yani Türkiýede hemmäňiz bileleşip agzy bir bolup öz watanyňyza gitmege ýüregiňizde duň. Sebäbi çağlardan gaty aýry galdyňyz. Näçe maşgalalar paramparça boldy. Gidelim öz watanymyza eýe çykalyň, o ýerde işläliň, serýezdan bolup gezmäliň, öz hak hukuklarymyzy talap etmeli. Ine şinýaly oglanlarymyzyň gitip gitmemezligi üçin. Yani Türkiye halkyna da Türkiye baş tutanlaryna da ýüzlenmek isleýän Türkmen vatandaşlaryna beýle zulüm etmäň. Yani ýuwaş olaram öz watanyna dönjekler inşallah. Menem aýdynlar. İlleşler, ine men ýene bir gezek Türk hökümetine ýüzlenýän. Ine men arkamda Türk döwletiniň vekili. Şol territoriýa Türk döwletiniňki. Washingtonna ýürüteleşdirilen Türk ilçihanasy. Türk ilçihanasynda işleýän adamlar ýüzlenýän. Siz Erdogana hökman suratda ýeten şu zatlary. Biz düşünýär, biz administrativ kanunlar bolýar Türk'ün. Biz düşünýär, siz diňe Türkmenler üçin näle bütün Merkezi Aziýanyň adamlaryny ýanky deport edýäňiz. Ýöne kyn bolsaňyzam siz Türkmen bolsa başgaça uruş başlaýaňyz. Urýaňyz, haklaryny beren zok, etçeňiz edýäňiz. Sebäbi Türkmen halkynyň arkasynda döwlet ýok. Şonu gorajak ýok. Ine şoň üçin biz şolara gorap, şöra geldik we size duýdurjak bolýar. Ejid yatan adamy ýerde ýatyp haksyz agyr ýagdaýda yatan halky depip ýöremäň. Halk unutmaz şu zatlary. Şoň üçin size haýyş edýär. Biz size garşylygymyz ýok. Ýöne şuňky Türkiýadaky bolup duran sistema 9 aýdan bäri Türkmen grajdanlary ogurladyp, akitdirip, zulma ynanyp, ondan pul alyp, bile işleşip, sizin ministrin ornmasary, içeri işler ministrin ornmasary bize maglumatlar var, pul aldy Türkmen hökümetiniň we bizim kontrazvedkan, ýani waýenny attaşe, Türkmen ilçihanasynyň waýenny attaşe Türkiýadaky
Şoň bilen gönden gün işleýär. Bular kontrrazvedka edip Türkiýanyň İçeri İşler Ministriniň orunmasary öz halkyna döwünüklik edip, ine Recep Tayyip Erdogan bilmeseniz aýdýan, halkyna döwünüklik edip Türkmenistanyň kontrrazvedkaň başlygy, ýani baýan ataşy bilen başga bir döwletiň şpion hereketlerini edip oň bilen bir ýani aragatnaşyk goýup pul alyp Türk döwletiniň imijini Washingtonna bütün dünýäde ýitirip otyr. Şu zatlara ümit vermeseňiz, onunla biz şöyle gelir durur ve Türk pasolstanyň öňünde diňe şöyle däl, Fransada, Warşawada, Berlinde biz wara siz bizim halkymyz dep durun, biz sizin gapyňyz dep durur. Şuraya biz gider. Biz mert Türkmen halkydyr. Şu gün agry ýagdaýda bir gün Türkmen halky galar, Türkmeniň kimdigini siz düşünýärsiňiz. Öňem taryhdan bilýänsiňiz. Ol kiýin olarjyk görkezip, zat edip bütün dünýäde Türkmenler şeýlekenip siz taryhy çala bilýäňiz. Hakyky Türkmenler badyr. Biz galar görkezip Türkmeniň kimdigini. Şoň üçin bize hormat koyun, halkymyza hormat koyun. Bizim size hormat koyuşumuz ýaly. Biz sizden elementarny hormata garaşýar. Elementarny haklary garaşýar. Tutulan Türkmene mümkinçilik verin, advokat almany, özüni kanun esasyna goramany. Siz ona mümkinçilik bermän, gaýtyp Türkmenistanyň toparyndan, ýani baýan ataşasy, Türkmenistan hökümeti ýok. Buň hemmesi bandit. Gelip pul alyp şu Türkmenistanyň graždanlaryny Türkmenistana uğradıp o yerde öldürdü yani. Ine bolup geçen dağıtlar. Şunu size yetirmek için Washington'a geldik. Sizin ilçihananın önüne şuna mı aytmasanız? Yine şu video, şu bar Washington'a pasolstva gidiyor. Men yürüyüp hazır Ostil'ini açacak şunu. Şu videonun yankı sılkı hükmüne iyi veren şu hatlarda siz eşitmeseniz olur işte. Olur bilir sizin ne medyanınızı. Уважаемые телезрители, уважаемые дипломатические представительства, уважаемые дипломатические организации, международные организации, уважаемые руководители свободных демократических стран. Сегодня, 25 сентября 2024 года в Вашингтоне мы стоим напротив турецкого посольства. Турецкое посольство находится сзади нами. Причина, по которой мы пришли сюда, я вам покажу. В Турции сегодня происходит нарушение международных норм со стороны турецкого правительства. Что они делают? Они захватывают туркменских активистов, граждан Туркменистана. Вот, пожалуйста. Мердан Мухамедов недавно похищенный из Турции, привезен в Туркменистан, осужден в закрытом режиме по незаконным статьям, не знаем на сколько лет, ни родители, никто не знает. Избит, в полуживом состоянии приведен в зал заседания, никого не допустили. И в этом состоянии осужден. Не то, что ему дали право на защиту, ему никакого права не дали. Сейчас он потерялся в тюрьмах. Живой, не живой, мы не знаем. Пожалуйста, спросите у турецкого посольства, где этот человек. Если они его отправили, значит, они гарантируют его безопасность там и справедливый суд там. Спросите, его зовут Мердан Мухамедов, гражданин Туркменистана. Он жил в Турции, его забрали, похитили в течение суток и отправили в Туркменистан. Фархат Мейманкулиев также похищен из Турции. Военный атташе туркменской разведки, находящийся в Турции, посольство Туркменистана, дал взятку замминистру внутренних дел Турции, и с ним вместе они орудуют, забирают активистов в Туркменистан. Активистов, когда забирают в Туркменистан, недовольных режимом, которые высказывают правду, которые говорят все факты коррупции, расследования делают, они забирают в Туркменистан, и там они пропадают. Их там избивают, уничтожают, подвешивают за одно место, я вам не могу сказать за какое место, и заставляют, чтобы они признались во всем. Эти люди не совершали никакого криминала. Они не были много лет в Туркменистане, чтобы их осудить за что-то. Фархат Мейманкулиев. Во всех международных организациях он знаменит. О нем мы постоянно делаем. Мы уже делаем 15-й призыв, протест в поддержку его. Жумал Сапар Дядябаев также похищен и отправлен в Узбекистан
получил 17 лет тюрьмы незаконно, не грабил, не убивал, ничего не делал, высказывался о Туркменистане реально, говорил, что коррупция, и призывал людей защищать свои права. И таких людей очень много. Это только часть. Вот по этой причине, что турецкое правительство, создавая Туран, работает с клубом диктаторов Центральной Азии, их услуживает. Эти диктаторы реально платят зятю Байрактару Алпарслану Эрдогана, заключают контракты с ним, он летает туда, заключает контракты и налаживают типа борьбу против терроризма и захватывают активистов и уничтожают оппозицию Туркменистана. И не только Туркменистана. Турецкое правительство сегодня участвует в геноциде туркменского народа, депортируя этих людей, не давая никакого права. В течение 24 суток они депортируют Туркменистан. У них схема такая. Туркменистан по надуманным статьям ставит в Интерпол этих людей после того, как их задержали, отправляет фальшивые документы. Турция типа на запрос туркменской службы, не проверяя, как в других странах, не проводя суд, расследования, сразу отправляет в Туркменистан, и эти люди пропадают. Мы хотели вот это донести, что сегодня Путин в течение, на протяжении многих лет управлял диктаторским клубом Центральной Азии, он исчез со сцены благодаря Украине, и его место заменил Реджеп Тайип Эрдоган. Вы не смотрите на него, когда он на каких-то совещаниях израильскому президенту тому говорит о защите мусульман или каких-то этих. Это ложная политика для того, чтобы многих мусульман завести в заблуждение. В реальности он заменил место Путина и создает диктаторский клуб Туран и работает не с народами этих стран, не делает какие-то законы для народов этих стран, а просто удовлетворяет их спрос, через них забирает через своего зятя контракты и обогащается. И тем самым ставит международную политику Соединенным Штатам, выставляет, типа у него есть там какой-то авторитет. Туркменский народ не признает Эрдогана. При смене правительства тут же мы поставим вопросы, те, которые созрели в течение 33 лет Эрдогану, ему правительству, за все нарушения, которые против туркменского народа он осуществил. Мы эти вопросы поставим попунктно, послу, через посла передадим Эрдогану. Он должен ответить. Не может ответить, это значит не наш партнер. Ни о каком Туране не мечтайте. Это невозможно. С сегодняшним Эрдоганом это невозможно. Возможно, с кем-то, дальновидным политиком это возможно, но с Эрдоганом это невозможно. И не только Туркменистан, Казахстан, Таджикистан, народы этих стран, Кыргызстана против. Не питайтесь иллюзиями, что Эрдоган построит Туран. Невозможно. Туран не построится. Потому что старт очень плохой. Старт – это беззаконие, несправедливость, не защита граждан, а защита диктаторов, несправедливость и коррупция. На этом объединение не строится. Поэтому мы сегодня вечером отправим вам письма с детальным изложением того, что творится в Туркменистане, и участие Эрдогана, турецкого правительства в этом. И, пожалуйста, мы просим вас оказать давление, содействие туркменскому народу. Мы никогда не забудем вашу помощь. Сердар, айтчак дагың болса, айтып үлерсиң. Спасибо. Sağ olun, minnettar. Ahirim ýadyňyza düşdüm bardygym. Çünki alak bir zat bar hakykatdan ham elinde. Biz referandum talap etmeli, biz bu häkimiýetiň gitmegini talap etmeli. Yıllardan bäri, biz soňky 4 ýyldan bäri bilýändiris, emma yıllardan bäri, 20-30 ýyldan bäri diýir görkeziň diýen programmalar dowam edip dur. Ne diýir görkezilýär, ne türmedäki adamlar çykarylýar, ne türmedäkilere kömek edilýär. Iň barkysy Cuma Sapar dädewaýyň ýagdaýy Özbegistanda türmede saglyk ýagdaýy gowdal, saglyk ýagdaýy gowdal bilen muny balniçny rejimde çykaran aklary kösäp otyrlar. Taýy adwokatyna dogry jogap berip bilen aklar biz munam görüp otyrys. Diktatorski rejim dowam edip dur. Turan boljakdyr inşallah. Turan boljakdyr, emma bu diktatorlar bilen däldir. Bu diktatorlar bilen boljak däldir. Sebäbi bu diktatorlar her haýsy öz halkynyň ganyny içip oty, günä gazanyp oty,
muçi dedi oti adamlar. Şonuň üçin edildeşler biz Türkmenistanyň häkimiýete garşy aklımızda, pikirimizde düşünceler yaratıp başlamaly. Howa näde gitjek, näme goýjak, ýarak taýýarlawaty, belik taýýarlawaty, näme taýýarlasa şonu taýýarlasyn. Biz Allah'a iman edip ýörenden soň bularyň öňümizde ne durup biljegi bardyr, ne beleksi bardyr, pytrak gaçaktyrlar. Bunu men aýdamok, bunu Kur'an-ı Kerimde Allah Taala iman eden bendelerine wada berýär. Diňe maňa iman edin diye ve maňa iman edin, menden dilek edin ve menden kömek soraň diye. Men inkar edenler bilen, maňa düşman bolanlar bilen dost bolmaň, olardan kömegem soramaň ýeňilersiňiz diye. Yeňilmejek bolsaňyz, yeňilmeýän tek Allah, tek bolan Allah'a iman edin ve şoňa birlik ve şoňa dilek edin, ýalwaryň diye. Siz Allah'a ýalwarjak däl, kime ýalwarjak? Iki ayaklı bende baryp ýalwarjak. İki ayaklı bende ine et gören işi ortada, ýurdun içinde kösençlik, muçeni. Şonuň üçin elbette ki başaryp bilsek, resmi bir şekilde, kanuny bir şekilde biziň kanunlarymyza mümkinçilik berýär, döwlet taşyna kanunlara mümkinçilik berýär, hemme da mümkinçilik berýär we ýa-da muradaň aýtýarlar. Turan boljakdyr, emma bu Turan elbette ki diktatorlarsız boljakdyr inşallah. Sebäbi bular şu taýda ýa-da görkezdiler, mende diňe şuňa Farhadyň surady wada. Neşe 23-nji ýylyň 19-njy maýynda aldylar gittiler bolany. Aldylar gittiler. Bizen tägem köp wagtlap garaşdyk, ynandyk, eden däldir diýdik welin. Tarih görkezdi ki 1951-nji ýylda, 53-nji ýylda Azerbaýjandan gaçyp gaýdan 50 sanak adamy Türk häkimiýeti şo döwürde Staline izine tapşyrdy, gözlerini onda da geçirip emmesini atyp öldürdiler. Bulardan bize dost bolaram, ýani bu häkimiýet bilen bolmaz. Sebäbi bu diktatorlar bir-biriniň dosty, hamana birat etjekler, gurjaklar, özlerçe ýene-de spujurluk etip geljekdirler. Ýene-de ýatdan çykarmaly, düşmanyňyz size karşı nähil agzybir bolýan bolsa, siz hem agzybir bolun. Öz araňyzda bolar bolmaz atlary değişip, kişisel meselelere düşüp, göwnüňize deyip öz araňyzda urşmaň diýe. Düşmanyňyza karşı birlik bolun diýe. Zalyma karşı birlik bolun diýe. Ýurdun içinde öz türkmenimiz olup, öz halkymyz olup, öz ýurdumuza eýe çykalyň. Ýurtdaky ýetimlere eýe çykalyň. Ýurtdaky ýesirlere eýe çykalyň. Ýurtdaky dullara eýe çykalyň. Ýurdun içi duldan, ýesirden, ýetimden doly. Emma ýene-de bir rat başlady ýatdan çykarmaly. Her bir ýetimiň hossarsyzyň hossary Allah'tyr. Allah hossar bolan üçin biz hem kalplarymyzdaky iradany jemläliň we şulara garşy aýgytly göreşe, aýgytly ädime geçeliň. Gün sagat elbette ki biz beri oturjak däl diýjegem däl. Ýene şu wagt bugunky günlerde TikTok'ta gidip belik kanallarda gidip her kim özüne göre bir tarih aýdyp gün berip ýene şu taýda kommentarda biriniň ýazyşy ýalak yaragly awtomatly adama garşy eli ýaraňa nähili gitjeksin diye. Ýa-ki Allah Taala Arap suresinde eger de sizin düşmanınız diye size karşı güç ulunacak bolup sizde de şoňa karşı goýup bilmejek eliňizde güýjüňiz bolmasa biliniz ki iman eden bendelerim herekete çıkan wagty men olary kömek ederim Allah Taala. Sag bolun, Allah'a emanet bolun. Serdar, biz bu tormasak bolmaýar. Sebäbi biziň wagtymyz boldy. Biziň wagtymyz boldy. Biziň wagtymyz boldy. Şoň üçin men biz jemläli, eger ruhsat berseňiz. Hormatly dinleýijiler, ine Türk hökümetiniň öňünde, ýani Türk pasolstanyň öňünde gören bolsaňyz biz protest edip dur. Türkiýedaky biziň türkmen watandaşlarymyza şolaryň haklaryny gorap, ýagny şolar deporta tutulanyny, şolary adwokat berýär, şolar hormat goýarýar, urup derrew bir zat diýse urup işlerini görmedýär. Şolar özüni gormany mümkinçilik görýär we oturmak şertlerini döderýär. Beýle kalklar ýaly, şolara da ittiýallarla normal ferderýär. Ýa şoň üçin biz Türk hökümetiniň ýanyna we Türk hökümeti, Türkmen hökümeti bilen bile zulüm bilen işläp, Erdoganyň hökümeti zulüm bilen işläp Türkmenistanyň aktiv adamlary, ýani aktiv jemgyýetiň adamlaryny deport edip şoýra ölüme barýanlaryny bilmem şoýra iýerýär.
hiç kaysi döwletde beýden oklar. Diňe Demirgi Koreýada edýärler we Türkiýede edýärler. Rossiýada edýär, Rossiýada bir zulüm. Ýöne başga ýerde edilmek. Biz Türk halkyna öz doganlarymyz ýaly edýär. Biz Türk halkyny we Türk hökümeti arasyna ul tapawut bardygyndan bilýär. Şonuň üçin biz Türk hökümeti we Türk halkyna ýüzlenýär. Türkmenleri goran, kömek edin. Öz ýurduňyzda myhman töýer bolun. Türkmene hormat koyun. Erteki gün siz hem Türkmenistana bararsyňyz. Şo hormat gaýdyp geler. Egerde siz gurup iyijek nakarını deportda yere döküp iň ittiýal diýip sereseňiz, siz Türkmenistana bararsyňyz. Şol adamlar size duş geler. Size şo ýaly myhman töýer ýagdaýda jogap berer. Hormatly vatandaşlar, bizim wagtymyz çäkli. Ine bizim iki digimize seyretmeýän. Bir adam gelse de один в поле воин. Sebäbi şul pasolstan öňüne şu neçelli diňe türkmen opozisiýa gelip protest edýär. Özü Türk hökümeti geň görýär şu zatlary. Näme boldy size diýip, şöra gelmeň, gaýrat edin, bizi maskara etmeň diýip aýdýarlar. Ine men Türk hökümetine we ilçhana ýülenýän. Egerde siz dowam etseňiz, diňe berde däl, Parijde, Berlinde, Warşawada, şu bir ýerde barp bilýän bolsak, barar. Onuň güni Ženewa barapda aýdar. Hemme zatlary. Sebäbi halky goramasa opozisiýa, başga gorajak adam ýok. Halk opozisiýa kömek edämese, Türkmen hökümet, bandit hökümetden gaýtyp goramaga aňyrda dursun. Türkmen hökümeti neme halkyny gyryp barýar olar. Ine şonuň üçin biz geldik şöre. Şonuň üçin biz geler durar. Birinci gerek däl, soňky geregim däl. Şöre aýýam ikinji gerek Türkmen opozisiýa gelip protest edýär. Ömrüne Türk konsulstan, ýani pasolstan uny şöre Washingtonu bir tane opozisiýa, bir döwletiň adamy gelip protest etgerenok. Ine biz etgerdik. Şu ýaly Türkmen pasolstan öňüne Washingtona gelip protest edýän, ýani öz pasolstan ýani protest edýän adam ýok. Diňe Türkmen opozisiýasy edýär. Şu ýaly onuň öňüne her wagt ýyllarça protest edip gelýän opozisiýa ýok. Diňe Türkmen opozisiýa edýär. Ženewa öňüne ýygyder protestler edip gelýän ýok. Türkmen opozisiýa edýär. Türkmen opozisiýasy köp işler edýär. Öň has aktivdi, soňky wagtda ýene aktivleşip başlady. Şoň üçin biz özümizi bütün dünýäde, dünýäň ülküni çekip şu zulmy aýyrmasak, aýryp bilmär. Her kim diýär, ýara galyp çözmeli, yaraga çelli biz hemmeleri düşünmeli şu zulüm kimdir? Eğer yara alsak bizi derhal terörist edýärler. Oňun üçin biz gorant biler, ýöne yara alyp çözdük. Hakkımız ýok. Hakları bolmaly, eğer hak bolup başlasak biz diktatordan kim dağılmaz bolmaýar. Biz terörist ekstremist bolýar. Şoňky diktator bütün dünýäde tanınan terörist öz halkyny genosid edýän zulüm, muňa bilen hiç kim işleýän ok. Hiç bir döwlet baranok, on ýöne barkaýdy, on barmasa şu häzirki Türkmenistan içinde tanylary ýörmez. Şolar baryp mezbur ýagdaýda barýarlar. OBSE on. Men gürleşik gördüm OBSE'ň wekili bilen Türkmenistanda. Göne aýdýar. Men elimden geleni edýän. Ýöne biz şöyle gitsek, wapşa kanunlar işine gırarlar diýär. Gattor diýär. Bir daha onu basıp basışları ettirýär. 50-50 edýän ýani. Bir de düşünmeli şu aslar. İnni halkın erdimleri. Halk bir zat etmeli. Şu biri öğüne govun etken olsa, Türkmenistan'da biri şu durmuştan bir zat bolunmasa, öňe çıkmak vakti geldi. İyileşler, inneki duşlar çelli hoş sağ olun. Size Washington'un devleti halk hareketi Murat Durwan Nurjan Süzer. Nurjan her telefonu ölüştü. Warşawadan Serdar goşuldy. Ve Muhammed Döyücü eýýän videosunu ýazdy, bize daňatdy, biz ýolda proska düşdük daňdan bäri. Daňdan bäri ýolda biz ýetişmedi. Şoň üçin açyk ýagallyk. Ýöne şondan da protestleri wagtyny geçirdik. Bizi polisiýa tapdyrmada dur. MKM video gidýär. Alsın, gezsin, başarsa şöre getin gülüşeli. Biz onu kamera düşürde kaçıyalım diyor. Yine. Şunun için durmak yok. Biz azaltımız almalıyız. Şu kan dökmelen olsa vakti geliyor. Şurada kan dökme diyelim, bile çıkıp bir günde söyleyeceğiz. Kan dökmen söyleyeceğiz. Şunun için
Çünkü neçeli Türkmenistan'ın içinden aktivistleri öňe büktürem zok. Dursunlar, halk çıkanlar şolar öňe çıkarlar. Görürsünüz. Güýç olanlar aktivistler var. Nurcan apa, bir daha oturduk. Eğer de aytacaklarınız olsa. Предложение var öyle nemeğin yanına gidelim diye. Beldom yani. Beldom Bizim yani. var ya. Häzir biz dowam ederiz. Akçaň öňüne. Onu näme? Washington'un devleti halk hareketi her wagt sedimler. Sağ olun. Ana maýdaýyn. Serdar jemlesem jemle biz öçülmeli oýat efiri. Zalyma karşı urşa çıkanınızda, urşa çıkanınıza karşı çıkanınızı kan dökülür mü, dökülmez mi, uruşlu alınır mı, uruşsuz alınır mı, onu Allah bilýändir diye. So yüzden biz niyetimizi edelim, niyetimizi pek tutalım, zalyma karşı faydasız görüşecekdigimizi Allah Taala yüreğimizi bilýändir her birimiz. Ona da tevekkül edelim. Tevekkül edelim. Neticesini Allah'a koymak demektir. Sağ olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Amratçı. Oğlum Serdar. Ondan näme? Hoş sağ olun hormatly vatandaşlar. Ünlü gepleşikler çelli. Sağ olun. Biz yetiştik häzir Akçaň öňünde professorlar. Sağ olun.